Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna saparynyň çäklerini gahrman arkadagymyz Al-Arabiya teleýiliminiň ýetaty alyp barjysy Rizwan Khan bilen söhbetdeş boldy. Jurnalist gahrman arkadagymda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki möhüm ugurlary we geljeki maksatlary dogrusyny üýeni gyzyklandyrýan sowallar bilen ýüzlendi. Siziň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna saparyňyzyň esasy maksatlary nämelerden ibaret? Siz bilen Ramazan ayının başında duşanlanma, bütün dünya adamlarının avadançılığın, parahaçılığın, atudem bahtiyar durmuştu. Yaşamak için ediyen hem dua dileklerinin kabul olmağını isteyen. İlk olan bir saparının yukarı derecede golunun gol kılan mihmansörlük ve saparının bay malmunu maksatnamalı için Amerikan hem hizmetdaşlarımıza minnettarlık hem bildirmek isteyerim. Ama Türkmenistan'ın Amerikan Birleşen Ştatlarına deyip olan dostluklu, neticeli hem özara Bekvetem gatnaşykları ýerlerli hem ötürlýän aýratyn bellemek isleýär. Bir gatnaşyklar siýasat, ykdysadyýat, medeniýet, bilim, allam, sport ýaly esasy ugurlaryň ähliňi diýen ýaly öz hem içine alýar. Biz hurmatdaşyň mümkinçilik geljegi barada pikir alışmağa, birlikteki hareketler, hazan bir mundan beýlek berkitmäden mühim ähmiýet berýär. Biz häzirki günde asylyan hakyky mümkinçilikleri görýär hem de ähli ugurlar boýunça netijeli dialoga da hemişe tayarlar. Şeyle çeveleşme. Türkmen-Amerikan hizmetdaşlygynyň ileri hem tutulýan ugurlaryny özara hem düşünýän bolan hem şertlenenler. Biz iki tarapdan siyasi gatnaşyklary ýeten derejesine hem ýagdaýyna da ýokary baha berýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlary yolumuzun garaşlığını karar eden ve onun bilen diplomatik gatnaşyklyk yolu goýan dünýäniň bir ilkinji döwletleriň hem biri boldy. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň Türkmenistanyň hem hemişelik bir taraplygyna bolan hormatly we hoş niyetli garaşam ütkösiz bolmagyna da galýar. Amerika Türkmenistanyň mühim sowda aktygy hem hizmetdaşlygynyň bir hem bolup durýar. Bu urda hem ören uly tejribe toplandy. Anyk hem netijeler gazanly biziň hem hizmetdaşlygymyz ýetirli ösýär. Ýöler harit hem dolanşyň hem ötüş diýip hem yok olunýar. Umuman aýdylanda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna amala aşyrylýan bir saparyň uzak bir geljege gönüktirilen köp ugurly hizmetdaşlygyň bundan beýlekde ösmegine hem uly itergi berer diýip hem görýär. Siziň ýurduňyzyň baý tebigy terişdelere, şolsana energetika terişdelerine eýdigini bilýär. Bu urda Türkmenistanyň strategiýasy nähili? Siz dogry aýdýarsyňyz, hem Türkmenistan bu hakykatdan ol ýoldarat seýişden ören uly golany bolan döwletler şunlukda TV'nin bağlanan ve tasdiklanan meşhur oyuncu bir dünyada 4. orni eğiliyor. Türkiye'den her zaman
geoktusady şertlerde beýim ýagdaýyň ähmetine has hem düşünmek bilen öz energetika strategiýasyny hem şo sanyna halkara bazarını üren jogapkärçilikli oýlanşykly esasda şekillendirilýär. Bu ýerde baş maksat energetika akımlaryny akıl paýhat bilen diversifikasiýa etmekden awaratdyr. Olaryň deňaganyň esasy sağlaşygyny howpsuz hem ygtybarly görnüşde hem iýerilmegini üpçün etmekdir. Täze derejede ama halkara hukuk taýdan bir energetika ulgamynaky hyzmatdaşlygy häzirki ählumumy ösüşün hem taraplar we özara bähitlik esasyny hem ýogly goýýar. Hem şondan baglanykda Türkmenistan energetika howpsuzlygy baradaky Moğol koyunçu, Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini köp orly gepleşikleri ýola goýdy. Hem de baş assambleýanyň ýygdyrly kabul edilen birnäçe kararnamalaryň awtory boldy. Hem şunuň ýaly ilkinji kararnama 2008-nji ýylda makullandy. Şondan bäri bolsa energetika howpsuzlygy baradaky mesele energiýa terişleriniň öndüriji, üstsaşyr geçirici we sarp edici ýurtlaryň bähitleriniň hasaby anmagyna hem täze häsiýetde eýe boldy. Biz siyasi taýdan energetika akymlarynyň diversifikasiýasyny howpsuzlyk kadrlaryny amali işlerde hem durmuşy geçirýär. Elbetde geoktasady ýagdaýlara hem ötüş meýillerini hem nazara alýar. Mysal üçin bir döwürde tebiýat gaz eksportynyň esasy bölegi Russiýa hem görüntüripdi. Ýagny ýylda 1 milyard kubmetre çenli gaz ýerilýärdi. Ahýarlyk wagtda bir gazymyzy esasy sarp edici ol Hytaý bolup hem onuň meşhurlary takmaýan şol derejede bolup durýar. Şeýlem ýa hem belläp geçişmeýär egerde diversifikasiýa siýasatynyň uğradyk, onu bir Sewitde görýän swap arkaly Irana da, Azerbaýjana da, Gazagstana da, Özbekistana belki gerek bolan hem ýurtlar hem el ýeterli eltip bilýär. Nähäzirki wagtda biziň ýurdumyz üren bir uly halkara taslamasyň biri olan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan hem gaz geçişini amala aşyrýar. Bugün Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan, Owganistanyň çäginaky birinji hem tapgyrlyň guruluşy amala aşyrýar. Ol arkadan ak ýoly diýilip atlanırlar. Benim taslama halkara derecede golluk tapýar hem şo sanyna Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň tarapyndan gollanylýar. Ol günürtü Aziýa döwletleriň artýan energetika isleglerini üpsün etmek wagtda ol hem mümkinçiliklere de eýedir. Aziýa ýuwaş umman tewitleriniň we ýakyn hemde orta günnoruň ösýän bazarlaryny hem çykmagy da gowy hem mümkinçilikleri döredýär. Şeýlem Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamasy siýasy durnuklulygy, ykdysady
avadançylyk we maýa goýumlar wagtda özüne çekicilik bilen uly ähmiýetde eýeder. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň gyzyklanma bildirýän kampaniýalar üçin açykdyny aýratyn bellemek isleýär. Amerikan hyzmatdaşlygynyň hem oňa gatnaşmak hem mümkinçiligine hakyky hem baha berjekdigine de umyt edýär. Transkadar gaz geçirsinin gelecegi nähili? Biz bir taslaman energetika akımını diversifikasiya etmeň hem de aklymda energetika howpsuzlygyny bir galanmaň mühim oglunyň bir hökmünde görýär. Türkmenistan oňa çynlaky, ünsüli we oňyn garaýar. Hem şol muratda halkara hukuk hiýasetli alaytada Hazar deňiniň düýüni delimitasiya etmek meselesini çözmek zerurdur. Bir näçe wagt mundan bir mesele bilen meşgul bolmak üçin Türkmen Azerbaýjan iş toporu döredirli. Hem bu toporuň işiniň amal taýdan gowy hem netijeleri berjekdigine hem umyt edýär. Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky sowda ykdysady hyzmatdaşlyga deňişli mowdu bolgudymy. Burada häzirki wagtda işleriň ýagdaýy nähili? Bizim Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hyzmatdaşlygymyz idigidil ösýär. Özara bähwitli we din hukukly esasda da alyp barylýar. Köp ýyllardan dowamında Amerikan kampaniýalaryň gatnaşmagyna Türkmenistana bar umumy bahady 45 milyar dollaryna olay bolan yüzlerçe ykdysady taslamalar amallar aşyryldy we aşyrylýar. Ören uly Amerikan kampaniýalary köpden bäri Türkmen bazarynda mühim ogurlar bolan yani olardan ýalnys energetika toplumuna, ulgamuna, elektroenergetika programma öpçünçiligini, oğuzluğunu azyk senatyna we beleki hem produklarda üstünlükli işleýärler. Biz şeýle hyzmatdaşy bolýar. O iňem ýokary baha berýär. Mundan beleki ony höweslendirir we hem gorlar. Men şeýle kampaniýalaryň arasynda John Deere, General Electric, Case, Boeing, Coca-Cola, Sikorsky, Caterpillar ýaly kampaniýalary gorkalyp bilen hem bular sanawdaky kampaniýalaryň hemmesi däýerler. 2008-nji ýylda bizim başlanmamız bilen döredilen Türkmen, Amerikan iş olup geňeşiň mühim oruny aýratyn bellemek isleýär. Şondan bäri geçen döwürde ol iki taraplaryň hyzmatdaşyň bir mühim we täsirli guralyna da öwrüldi. İki ýol işi bar hem düýümleriň arasynda gatnaşyklar ýola goýmakda, üstürmekde we berkitmekde hyzmatdaşyň gelje hem ogurlaryň bilerekde we görlemekde mühim hem ähmiýete de eýe boldy. Şeýle ýordumdan ykdysadyň durly produkklaryny uly taslamalar amallar aşyrmakda netijede meýdança da öwrüldi. Iş olup geňeşi iki ýolun iş toparlaryň arasynda munasip awraya eýe bolan onuň pikirleri we maslahatlary Türkmenistan hem Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň döwlet ýa-darlary tarapyndan hem diňlenilýär. Hem şol bir wagtda özara mümkinçilikleri hem giňden hem peýda boljakdy äşgärdir. Ilk bilen Türkmenistanyň ykdysadyny
diversifikasiya etmegi, yukarı teknolojili önümsülükleri giňden ornaşdyrylmagy. Ulu milli we hem halkara infrastruktura taslamalarını amala aşırmak, göz önüne tutmak bolar. Biz Türkmenistan innovatsion ve almasatlanan önümsülüklerin ötüşüne Amerikan maya goýumlar hem teknologiýalaryny çekmek wagty hem uly mümkinçilikleri görýär. Şeýlem elektroenergetika, kompýuter we logistika hyzmatlary, bilim we işgälleriň hünär derejesini ýoklandyrmak uğurlaryny gowy hem görüşmez ýaly mümkinçilikler bar. Türkmen Amerikan hyzmatdaşlarynyň başga haýty uğurlaryny gelje uly diýip hataplaýaňyz. Mesasy ol medeniyet, alam, bilim, sport, umman aýdylanma ählem durmuş jemgyýetçilik uğurlary. Bu wagtda hyzmatdaşyň gowy hem peýdaly tejribesi bar. Bu ýerde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamentiň maksatnamalaryň çäklerini amala aşyrylan taslamalar hem möhüm orny eýleýär. Mysal ökmünde 2001-nji ýyldan beri Türkmenistana işin anyp barýan medeni mirasy gorap saklamak boýunça ilçiniň gannasy hem maksatnamasyny görkezmek bolar. Ýa-da buna şerni bir ganna ýurdumyzda 30 sany hem taslamany gorlady. Türkmenistan İngiliz hem diline uly gyzyklanma bar. Ýa-da buna ýurdumyzyň ähli umumy bilim berýän mekteplerinde İngiliz dilini öwrenmek hem giýerli. Döýersän ýokary okuw we mekteplerini okuwlar İngiliz diline saat anyp barýar. Ýakynda gurlan hem täze Akkylem arkada şäherinde her zaman bilim usullary hem standartlar boýunça okudyljak, ýürütülýän İngiliz dil mektebini açmak hem meýilleşdirýär. Möhüm hem bilemeler okuw prosesi Amerikan gowy universitetlerine, ýani Harvard, Massachusetts Teknologiýa Üniversitetine, Columbia Üniversitetine okuwlar dowam etmäge mümkinçilik bermeklige de gönükdirilýär. Şu ýerde Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bilim hem de almy jemgyýetçiligiň häzirki iş üçin hakykatdan giň hem mümkinçilikler açylýar. Medeniyet barada aýdamyzda bolsa, New York Metropolitan Muzeyi bilen hyzmatdaşlyk hem ýoglagy. Hem bu hyzmatdaşlygy giňeltmek hem zero diýip hasaplaýar. Türkmenistan hem gadymy we ören baý taryhy hem de medeniyete eýerler. Ýöreginde biz Amerikan kinematografiýasyna, edebiýatyna we fan oly gyzyklanma bar. Soňky ýyllarda dürli bilim maksatnamalary amala aşyrylýar. Professorlaryň saparlary, olaryň leksiýalary we ustadlyk hem sapaklary hem geçirilýär. Arkeologiýa hem topollanyň ýurdumyza hem gelip alı aktarış işlerini alıp barmak öpçün edilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň döwlet hem departamentiniň maksatnamalary esasynda Amerikan saz we tans topollanyň konsertleri geçirilýär. Amerikan filmleriň däwe bolan Tomosky hem Gyşky hem Gorkörşi goralýar. Biz bu hyzmatdaşy dowam etdirmäge hem giňeltmäge de taýýardyr.
Seylem. Türkmenistan'ın medeniyetini Amerika'nın hem Birleşen Ştatlarına has hem giyinden tanıştırmaya da tayardır. Türkmenistan stratejik saydan mühim tevitde yerleşiyor. Bir yağday tilin yurdumda onun daşar siyasetinin ve iktisadiyetinin ileri turyan orlarına ne gibi tehir ediyor? Biz yurdumuzun geosiyat ve geoktisadi yerleşine doğru derecede göz yetiriyor. O bize Avrupa bilen Asya'nın arasında birleştirici köprü bolmağa Hazar denizi hem Kara deniz ortaya denizine hem de yakın günlere çıkmağa mümkünçülük veriyor. Yani şu stratejik yağday Türkmenistan'ın halkara hizmetdaşlığına bolan en yukarı derecede oylanışıklı ve den aramını çeveleşmesini umuman aydılanına bizim daşarı siyaset konsepsiyamızı gitti ya. Onun hem dünyada ne varsa hemişe bir taraflı yatıyor. Bir taraflı kadrlarına esaslar bir sevitte para akışçılığı üpçün etmek ve önün alış işlerini alıp var yani. Halkara genişliğinde para akışçılık hem de anlaşmak gün tertibine öne sürüyor. Türkmenistan'ın başlangıcını 2020 yıl Birleşmiş Milletler Gorma tarafından halkara para akışçılık anlaşmak yeni dilip ağılan edildi. Ve dünya siyasetin bir mühim vakasına da öğüldü. Aşgabat'ta geçirilen iri halkara forum, en yukarı dereceli başım çaresi boldu. Ona 66 devlet, 30 tane halkara kurama, 16 prezident ve hükümet başkanı katlaştılar. Türkmenistan öz geostratejik yerleşişini ve bir taraflık derecesini dünya dürücülüklü hem de konstruktif maksatlar için olan yani. Yani durumlukluğu öpçün etmek, dava cengilerin önünü almak, sevda iktisadı katlaşıkları göğüslendirmek. Amerika, Asya ve Hazar sevitlerin dünyanın bir iktisadi, siyasi işlerine üstünlükle koşulmağını üpçün etmek maksadı bilen hem olan yer. Tabi bir yerde Florida ştatına geçirilen doğuşuklardan ne gibi neticelere karşıyanlar? Biz bu yerde bulmamızı Florida ştatı ile Türkmenistan'ın arasında günü katnaşıkları yolu koymak hem umumi behfitlere rahatlıkta güçlü tarafları ve mümkünçülükleri birleştirmek için olunmak istiyor. Bu yerde gurrun işi var, hizmetdaşlık. Maya koyum işi, şeylem, sevda olgamına alalışıkları kazanmak barada gidiyor. Şeylem, Florida ştatındaki spor temsilcilerinin kuruluşu ve umuman spor işinin kuruluşu boyunca tecrübeni öğrenmek istiyor. Hususan gurrun golf barada gidiyor. Türkmenistan'a 2017 yılda meydanla birlikte 70 hektardan olarak yer bölümünü eğleyen ilkinci golf klubu açıldı. 2022 yılda orada geçirilen forumun devamında Türkmenistan'ın finansal tehlikeciler birleşmesi ile Niklaus Amerikan kampanyasının arasında Hazar Denizi'nin kenarında havada siyasal zorluğunda golf klubunu düretmek koyunca özarı cüzüşmek hakkında ahdnama hem gol çekildi. Biz Türkmenistan'la golfi ösürmek işimle çınlakay meşgullanıyoruz. Ve hem Amerika'nın Birleşen Ştatları'nın tarafı olan hizmetdaşlığa hem bir bağlıyor. Bu zaman
yurdumyzyň siýasatçylyk ulgamynyň ölçüsü hem değişli elbette bolup durýar. Florida bu uğurda acayip üstünlükleri eýedir. Ýalara behretli hyzmatdaşygy ýolem goýmaga da biz uly umyt edýär. Ýene-de bir geljek uly ugur, o da atçylyk ugurudur. Näme? Türkmenistan meşhur ahirteki atlaryň watanydyr. Adam tarapyndan ösürilip yetiştirilen ilkinci medeni tohumun tarihi var 5000 yıllardan olarak hem döwür öz için alýar. Ýarky wagtda ýurdumyzda açlyk adam aýratyn hem berilýär. Florida ştatynda hem bir oğrun giňden ösýändigini hem meşhurdygyny bilýär. Tağlarımızı, tecrübemizi ve bilimlerimizi birleştirmeye hem teklif edýär. Näme? Sözümün ahyrynda şoňky duşu üçin size minnetdarlyk bildiren hem de Türkmenistan, Amerikan, Birleşen Ştatlaryny dost ve maktawaly hyzmatda şopyna hem görýändigini maktama isleyen köp sağ olun. Minnettar. Töhbetdeşiň ahyrynda Al Arabiyya teleýaýlamynyň jurnalisti Rizwan Khan ilki bilen töhbetdeşiň işiň we netijeli ýagdaýda geçenini belläp, häzirki döwrüň meseleleri boýunça pikirlerini beýan edenlik üçin Gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Gahrman arkadagymyz garaşsa da baky bir tarap Türkmenistan, bidi watly at muradyň mekany dilip yglan edilen ýylda ýurdumyzda garaşsadymyzyň 35 ýyllyk şanly bayramynyň we halkymyzyň milli buýsanjyna öwürlen bedewleriň hormatyna giňmeçeril dawarlaryň geçirijekdigini aýdyp, Rizwan Khany we Al Arabiyya teleýaýlamynyň dürejlik toparyny ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan dawarlara çagyrýanyny ma'lum etdi. Rizwan Khan beçaklygyň özlerini bildirilen bilint hormat hökümine kabul edilýänini belläp, ahylteki bedewleriniň asyl mekany bolan Türkmenistana geçiriljek dawarlara uly höwes bilen gatnaşykdygyny aýdyp, munyň üçin Gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdi. Gahrman arkadagymyz dünýäde meşhurlyk gazanan Al Arabiyya teleýaýlamynyň ýetaty alyp barjysyna we onuň dürejlik toparynyň agdarlygyna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady.